Salam, Atavatan TV YouTube kanalının tomoşaçıları. Atavatan habarlar gepleşimizin bu eveki fanını büffi ve orta mekteplerin gutorduş sınavlarının sorunnamalarını yetiriyeriz. Hormatly yaşlar, bilşiňiz ýaly 2021-2022 ýyl okuw ýyly tamamlanyp barýar. Bu okuw ýylynyň gutorduş sınawlaryna taýýarlygyň çäklerini ve Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mektepleriniň insanperwerlik durmuşy, bilimleri ugurly gutorduş sınıflaryna Türkmenistanyň taryhy dersinden geçiriljek finalarynyň sorunnamalaryny yetirýäris. Siz bu sorunnamaları şu videonun aşağınak linkten alıp bilersiňiz. Türkmenistanyň taryhy dersinde jem 30 sorunnama bolup, olaryň her birine 2 soru bar. Mehriban ýaşmyşdoklarym, biz size ýakynda beýleki dersleriň sorunnamalaryny hem ýetirir. Şonuň üçin hem kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Özüňize peýdaly maglumatlar siz bizim kanalymyzdan atavatanturkmenistan.com saytymyzdan tapyp bilersiňiz. Biz size ýakynda ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine geçirilýän açyk kapylar güni baradaky maglumaty ýetirir. Eger-de siz ýurdumyzdaky bolup geçen ähli täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Hoş, sag bolun.